ýagşy. Indi habary kimden alaly Çar dag Çandybiliň soltany Görogly begden alaly. Görogly beg bu dünýede aýtsa bagşy tutsa pälwan çapsa seýis. Dünýede hiç bir zatdan armany ýokdy. Köse başlyklaýyn ýanynda 40 ýigdi bardy. Aýagynyň aşagynda gyraty bardy. Indi habary kimden alaly eddil Görogly begiň özi ýaly atarman çaparman bir gerçek goç ýigit döredi Gürjüstan ýurduna. Adyny Bezirgen diýediler. Ine, Görogly beg bilen Bezirgen dost bolup, dogan okaşyp, bularyň agzybirligini eşiden, iki dünýäniň suwuny içen, ýedi derýany ýüzüp geçen Zeýnel kempir diýen şumgadam kempir bularyň ýoluna duzak bolyp duruberdi. Ine, Görogly beg şol Zeýnel kempiriň gepine gidip, Bezirgen doganyny Ýyldyz dagynda ok atyp dynmyşlap, eden işine puşman edip, Bezirgeni Çar dag Çandybiliň ileri ýüzünde bir giň meýdan bardy, şunda jaýlap, üstüne altyn gupba, altyn kümmez, altyn tug dikdirip, kada-kaýymyna wagtly-wagtynda edip, özem bir garaňky jaýa girip, ahy-nala tartyp ýatyberdi. Indi habary kimden alaly Bezirgeniň Gürjüstan ýurdunda naçar uýasy bardy. Adyny Aýsoltan diýediler. Bezirgen agasynyň ýogalanlygyny eşidip, Aýsoltan gyz zar-zar aglap, dört örüm saçyny başyna orap silkme telpegi geýip, erkek lybasyna girip, biline jöwher pyçagy dakyp, düýrme gylyjy gapdalyndan asyp, bir gowy aty bardy muny zerteň-zeberteň eýerläp, ýa agamyň aryny alaryn ýa ölerin diýip mert sözleri tapyp, Niredesiň Çardagly Çandybil Görogly begiň ýurdy diýip gaýdyberdi. Indi habary kimden alaly Görogly begden alaly. Görogly beg bir garaňky jaýda ýatyrdy iýmekden içmekden binesip bolup. Emma Köse munuň ýanyna baryp, How begim, sen bir ýerde köp ýatdyň-a. Bir adam bir ýerde köp ýatsa erbet kesele duçökär bolýa diýýäler. Senem şu ýatyşyňdan bir kesel tapyp oturyberme. Ýör begim, kyrklarymyzy ýanymyza alyp, daglyk ýerlere çykaly, aw-şikar edeli, göwnüň-göwsüň açylar diýip, Görogly begi awa-şikara alyp çykdy. Sülgüni atyp alyp, towşany urup alyp, awlan etlerinden kebap iýip, aýdym-saz edip, uka galyp boldular. Daň atdy, Köse bilen Görogly beg ileri ýüze särlamana çykdy. Görse, daglygyň içi bilen ýuwaşjadan bir atly peýda boluberdi. Emma Köse Görogla garap, A-how, begim, bu daglykdan bir atly peýda boldy-a. Hä, kösäm, duran ýerimizem-ä daglygyň içi, bu ýerde Hydyr Ylýas keýis-kowus bolaýmasa, emma bilmedim men diýip, atyň öňüne alyp duruberdiler. Hä, bolmazmyň bula Aýsoltan gyz? Ine, Aýsoltan gyz aňardan gelip görse, birnäçe ýigit öňüne alyp dur. Şu ýerde, ýa-ha Görogly begiň kyrklarysyňyz, ýa Görogly begi tanyýasyňyz diýip, eline sazyny alyp. Ýitginçi men bu ýollarda ýiten zadym yzlaýarman. Nirdedigini bilebilmän gandarymny gözleýermen Göroglyny yzlaýarman diýip bir bäş keleme söz diýsin, gör wah näme diýerkä. Görsem alar eý men janyny bermen onuň eý amanyny Agam öldüren zalym eý gandarym eý gülýürmen Ýylaýarman ýylaýarman eý gülýürmen Hoý awr ýanan çyragym weý al heý gel öçürin Bagt guşumy gel uçuryn Agam ýurdum göçüren eý gandarym deý wiý gözleýär men Ýylaýarman ýylaýarman eý gözleýär men ýaşym. Başdan uçuny döwlet guşy meý Görogly deý güleýär men. Ýylaýar many, ýylaýar many güleýär men. Gel gel ýarym eý, ýandym ýar eý, Başdan uçdy eý döwlet guşy meý Ganarym deý güleýär men. Ýylaýar many, ýylaýar many güleýär men. Emma namany diňläp Görogly beg Aýsoltan gyzy derrew tanady. Emma tanamadyksyran boldy. Ahow, myhman, aýtjak zadyňy söz bilenem bir beýan etseň. Agalar men Gürjüstan ýurdunda Bezirgen diýen gerçek goç ýigidiň naçar uýasy Aýsoltan bolar men. Şu ýurduň soltany Görogly begi gözläp geldim diýdi. Emma içinden Görogly beg oýlandy, Alla janlarym, men şuňa derrew Görogly ekenligimi tanatsam, gözi gandan dolan gyz meni gylyçdan geçirip gidiberse men ölmän it ölýemi? Gel mundan birneme gahar gaçyşynça mundan sap atmanyň elajyny etmesem bolmaz diýip. Häý, Aýsoltan doganym, seň geleniňem gowy, agaň aryny alanyňam gowy. Emma seniň şol aýdýan Göroglyň şu günler obada ýok diýip ýigitleriniň gözüni gypyk goýberiberdi. Ha nirä gitdi agalar? Osmanla gidenine ýedi gün boldy. Haçan geljek agalar? Olja kelläm gyzyp gidiberse ýetmiş-segsen günem eglenäýen. Emma olja kelläm gyzmasa, 40 güne gelýän diýip gideni. Şu ýerde Aýsoltan gyz böke sala atyndan düşüp, şol Görogly beg diýenleri 40 günden däl, 40 ýyldan gelse-de, şony bir des görmän hiç ýaňa gitmeýän diýip, atyny otluga goýberip, özem çili ýassyk edip ýatyberdi. Munuň gitmejegini gören Görogly beg içinden oýlandy, Hä, allajanlarym, şu gyz uruşda müňe taý gelýä diýýäler, şunuň güýjüni dagam bir synlap görenimde ajap bolmaly-ow diýip. Aýsoltan gyz, şu Görogly agamyz bilen içimiziň gyzan wagtynda, käte at üstünde naýzabazlyk ederdik, käte göreş tutardyk. Görogly agam bilen meniň güýjüm dese-deň gelýä. Şu ikimiz bir göreş tutup görsek niçik bolýa? Eger güýjüň meňki bilen deň gelse, onda Sen garaşyp ýatyber. Eger güýjüň meňki bilen deň gelmese, gelen yzyň ýel çalmanka gidiber. Ajap bolýa diýip, ýaňky Aýsoltan gyz Meleguş atyna, Görogly beg gyr atyna atlanyp, sen çap ha sen kow boluberdiler. Emma Aýsoltan gyz atyny öňden çapdyryp gidiberdi. Görogly begem munuň yzyndan ýetmäge bäş-on ädim galan wagtynda. Iki kibtini gysyp, kiçi sakgaly dişläp, syrly naýza gotazy Aýsoltan gyza zarp bilen urdy, emma Aýsoltan gyz ýere ýelmenen ýaly sarsman otyr. Indi Görogly beg atyny öňden çapdyryp gidiberdi. Ine Aýsoltan gyz Görogly bege bir bäş-on ädim galan wagtynda, syrly naýza gotazy zarp bilen uranda Aýsoltan gyz Görogly begi eýer-peýeri bilen atdan agdardy. Ine bular garsanaklaşyp ötägitdiler. Aýsoltan gyz, Al aga emel gezek ýene seniňki diýse, Görogly beg Aýsoltan gyzyň inçe bilinden aýlanan üç guşagyndan elini geçirip, içe iýlip görýär, daşa kakyp görýär, badak salyp görýär, opbaň salyp görýär, çilşirme salyp görýär, emma gyzyň özi edil ýere çüýlenen ýanak bolup dur. Al Aýsoltan gyz emel gezegi gutarandyryn diýdi. Emel gezegi gutaran bolsaň mäkämräk duraweri aga diýip, Görogly begiň iki aýlanan guşagyndan elini geçirip, Aýsoltan gyz hop diýip Görogly begi egnine bir aldy, ýeriň gatyrak ýerini gözleýän bolmaga çemeli. Aýlap, aýlap, aýlap ýapdy ýeriň gatysyna, Görogly begiň ýarym göwresi ýere siňen eken. Häýt, Aýsoltan gyz, näme agaň gany mendemidi? Agaň aryny menden aljak bolýaňmy, tas janymy alypdyň diýip Görogly beg ýerinden turdy. Emma agasynyň adyny eşiden Aýsoltan gyz nije uruş içinde gezse-de naçar bolansoň gözlerini ýaşlap aglamaga durdy. Naçar gyzyň gözlerini ýaşlap duranyny gören Görogly beg içinden oýlandy. Häý, Görogly beg, Görogly beg, seniň beýik adyňy eşiden her bir, her bir galalaryň hanlary, soltanlary galpyldatma tutup galasyndan çykyp bilmän ýyl suw içip ýorgan-düşeginde ýatýala. Gel, gel ýumruk ýalak gyzyň elinden ölmäge gorkup, Anda gitdi Görogly, sanda gitdi Görogly diýip, Allap durmaň dym namartlyk bolmyýamy näme diýip, ýaňky bilindäki jöwher pyçagyny, gapdalyndaky düýrme gylyjyny, başyndaky silkme telpegini Aýsoltan gyzyň aýagynyň aşagyna oklap goýberip, ýüwrüp baryp Aýsoltan gyzyň dyzyna çöküp, Häý, Aýsoltan doganym! Ertirden bäri anda gitdi Görogly, sanda gitdi Görogly diýip sap atyp aldap oturan zaňňar Görogly men bolýan. Al doganym öldürseň öldür, güldürseň güldür diýip oturyberdi. Emma şu ýerde Görogly beg bilen Aýsoltan gyz dogan boldy. Şu ýerde Görogly beg mes bolup eline sazyny alyp, boýnuň burup melul-melul aglama, aglama Aýsoltan agaň bolaýyn. Ýangyn ýüregimni sen-de daglama, sen aglama seniň agaň bolaýyn diýip bir bäş keleme söz diýdi, gör bak näme diýerkä. Aglama aý soltany agaň bolaýyn. Ýangyn ýüregim ýawry sende eý daglama, sen aglama seniň eý agaň bolaýyn. Gel gel bolaýyn eý ýar ýar bolaýyn. Derýa kimin daşdymy dyndymy nem boldum. Sadrynç oýnap bir kempirden eý kem boldum. Ölüm hak buýrugy ýawry sebäbi men boldum. Sen aglama seniň eý agaň bolaýyn. Gel gel bolaýyn eý ýar ýar bolaýyn. Aý, weýnahaly kim seniň agaň öldürdim-ä, öldürdim-eý. Ok atyp öz gözümi, wiý, gana eý, doldurdym-eý. Puşman eýläp altyny, wiý, gümmeze saldyrdym. Sen aglama, seniň eý, wiý, agaň bolaýyn. Gel, gel bolaýyn, eý, ýar, ýar bolaýyn. Görogly aýdar, algyny, weý, meniň, eý, janymy, Ýerge atdyrmaň, how, katra hununy. Käsi-käsi içgini, weý, alja, eý, ganymy, Sen aglama, sen, weý, agaň bolaýyn. Gel, gel bolaýyn, eý, ýar, ýar bolaýyn. Agaň bolaýyn, eý, agaň, eý, bolaýyn, eý. Aglama, aý soltan, eý, agaň bolaýyn. Gel, gel bolaýyn, eý, ýar, ýar bolaýyn. Elkyssa Görogly beg bu sözüni tamam etdi. Aýsoltan gyz bilen dost bolup, dogan okaşyp, Aýsoltan gyzy özüniň galasyna alyp gaýtdy. Ine, Aýsoltan gyz Agaýunus perizat bilen birki gün baldyz ýeňňe bolup dem-dynjyny alandan soňra, Görogly begiň arzhanasyna geldi. How, Görogly aga, indi maňa aga bolanyň rastmy? Rastdyr, Aýsoltan gyz. Rast bolýan bolsa, meniň saňa bir arzym bar. Aýt, Aýsoltan jan. Aýtsam. Gürjüstan ýurdundan bir aý 40 gün ýol uzaklykda Hint diýip bir şäher bar. Munuň häkimi Garahan döw maňa eneden bolalym bäri hakaşyk. Emma Bezirgen agamdan gorkujygyna galamyň ýele ýanyndan hem geçip bilmän ýördi. Bezirgen agamyň ýoklugyny eşitse meni iki güne goýman alar. Sen meni şo duşmanymdan dyndaryp beräýseň niçik bolýa? Pa, pa, ajap bolýa Aýsoltan gyz diýip, Kösanam alyp, 40 ýigidem alyp, Aýsoltan gyzam alyp, niredesiň Gürjüstan ýurdy diýip Görogly beg ýola rowana bolyp gaýdyberdi. Az ýatyp, köp ýöräp, birnäçe menzil ýol ýöräp, gelýärdiler çöl-beýewanyň içi bilen. Emma Köse başlyklaýyn ýigitleriň arasynda hyşy-wyşy gürrüň peýda boldy. Köse ýigitlere aýtdy, Ahow, ýigitler, bu siz nirä barýanyňyzy bilýäňizmi? Ýak, bilemzak. Bilmeýän bolsaňyz bilip goýuň. Şu hint şähriniň häkimi Garahan döw diýenleri bijaý daýaw adammyşyn. 40 ýigidi dagy gördümem etjekkämişin diýip, 40 ýigidiň ýüregine gorky saldy. Emma Görogly beg ýigitleriniň gorky tapanyny bilip, derrew eline sazyny alyp ýigitlerine garap, Ahow ýigitler gorkmaň! 40 ýyl gyran gelende-de ajally ölýe, biajal galýa diýip, tewlesin-dä arabaty baglynyň onuň göwni gaýnap-gaýnap joş bolar. Daň ýelini ylgar eden ýigidiň bedew aty oýnar göwsi mes bolar diýip, bir bäş keleme söz diýsin at üstünde, Gör wak näme diýýär. Hydaň ýeline ylgar eden ýigidiň Bedew aty oýnar göwsi mes bolar eý. Gorkan muhammetler söweşe girmez, Söweşe girenler gorkyny bilmez eý. Ah, hak saýlan ýigide hiç dowam bolmaz, Ah, ýar-eý, gel dad-eý, eh-heý. Golda gylyjy, başda akyla huş bolar, Ah-eý, weý dad-eý. Ýar söweş güni goç ýigitler şaýlanar, Mert ýigit kürdünde galkan aýlanar. Goç ýigit altyna bedew köwlener, Golda gylyjy, başda akyla huş bolar. Aýdar Görogly beg kemine bende, Pirim şahu merdan destgirim sende. Ah, är ýigitler söweşi kylsa meýdany, Ah, ýar-eý, gel dad-eý, Aý, kelleler kesilip, gowry läş bolar, Aý, weý dad-eý. Gel gülmeý gel aýym gel gülmeý gel Gel gülmeý gel aýym gel gülmeý gel Kelleler kesilip göwri näz bolar Aý weý dadeý. tamam edip, sür-hä-sür, ýör-hä-ýör bolup ýollaryny dowam edip gidiberdiler. Az ýatyp, köp ýöräp, birnäçe menzil ýol ýöräp, geldiler Gürjüstan ýurdunyň çetinden. Emma Gürjüstan ýurdunyň halky-halaýygy kimse öýüniň goşuny ata ýükläpdir, kimse araba ýükläpdir, birde-ýarym öküze-sygra ýüklänem tapylýar. Bosgunçy ýalak bolup bularyň öňünden çykyp duruberdi. Aýsoltan gyz halky-halaýygyny tanap, A-how, halaýyk, ýurdy taşlap, galany taşlap nirä gidip barýaňyz diýip sorady. Emma birki jany ýanan adam, Hä, Aýsoltan gyz, sen bi agamyň aryny aljak diýip gideniň gidiş bolda. Hint şähriniň häkimi Garahan döw 18 müň goşuny bilen goş basyp, indi galada bize ýer tapylanak, diýip, sür-hä-sür, ýör-hä-ýör bolup, ýollaryny dowam edip gidiberdi. Emma Aýsoltan gyz, 40 ýigidem alyp galanyň bir bukuja girelgesi bardy. Şundan girip, orta däliz dört hüjresi bardy. Kenizleri çagyryp, ýigitleri ondan-ondan şol hüjrelere ýerleşdirip, kenizlerem derrew saçaklaryň üstüni ýazyp, her dürli näz-nygmatlardan ortany dolduryp goýberdi. Emma ýigitler bu hedewesi görüp, Baý-bow, Garahan döw gelmek däl, gapdalymyzda zemberegiň ok atylsa-da çykman ýatybereýli diýip, ýaňky gapylary Naýza bilen temmeläp, aýaklarynam gapa diräp ýatyberdiler. Emma Aýsoltan gyzyň ýene bir goşa hüjresi bardy. Birine agasyny, Görogly agasyny salyp, birinde-de özi ýerleşip, dem alyp ýatyberdi. Emma kenizleri ýanyna çagyrdy. A-how, kenizler, bar barlap görüň, Garahan döwüň geleni rastmy? Kenizler derrew barlap geldiler. Görse, Garahan döwüň geleni rast eken. Onda 40 sany teble taýýarlaň. 40 tebläniň düýbüne-de bir çüýşeden şerap goýuň. Her şerabyň içine-de bir ýanmunçdan, bir ýanmunçdan zäher salyň diýip tabşyrdy. Emma kenizler edil aýdyşy ýalak etdiler. Indi habary kimden alaly Garahan döwden alaly. Garahan döw Bezirgeniň ölünligini eşidip, A-how, ýigitler, hany taýyn boluň, Aýsoltan gyzy gelinaljy edip alyp gaýdýas diýip, 18 müň goşuny, pälwany ýok, aşpezi ýok, balamançysy ýok, surnaýçysy ýok, kerneýçisi ýok, hemmesiniň başyny jemläp alyp gaýdan eken. Ynha, Aýsoltan gyzyň gala gelenligini budam eşidip, 40 sanak ýigidini alyp, Niredesiň Aýsoltan gyzyň dem alýan hüjresi diýip, ýola rowana bolup gaýdyberdi. Ine, aňyrdan ýigitleri bilen geldi. Görse, ýaňky 40 sany teble taýýar dur-da. Bu tebleleri görüp, ýigitlerine garap, Hä, ýigitler, görýäňizmi ahy gyzyň taýýarlygyny? Hä, zaňňaryň gyzy maňa ozaldanam hak aşyk eken. Emma agasyndan gorkunjygyny aýdyp bilmän ýören bolmaga çemeli diýip, ýaňky Garahan döw bilen ýigitleri teblelere atlaryny baglap, ýaňky şeraplaram bir gulp başlaryna çekdi. Içen ýigidiň jany jähennem mazaryna gidip barýar. Emma Garahan döw bu şeraby içdi welin, bir ýanmyş zäher Garahan döwe kär etmedi, bijaý daýaw göwre bolan. Indi däli ýöreýşini edip, şol uzyn dälizi boýlap, ýöräp gaýdyberdi. Her gadam basanda ýer sarsyp gelýär. Emma, näme barka diýip, 40 ýigit gapynyň ýarygyndan jyklap gördi. Görse bijaý daýaw adam, Oho, Görogly agamyz gelmese, biziň edibiljek işimiz bolmaz diýip, ýigitler maslahatlaşyp, öýüň tüýnügini giňrägeden açyp, bir-birini çekip ala, çekip ala, 40 ýigit 40 ýana pytrak gidiberdi Garahan döwden gorkunjygyna. Emma Garahan döw Görogly begiň hüjresiniň deňine geldi. Görogly begem gapynyň ýarygyndan bir jyklap gördi, görse ýanyna barar ýaly bela däl. Hä, 40 ýigidim bolmasa, meniňem edip biljek zadym bolmaz diýip, Görogly begem çykaýyn diýse tüýnüge boýy ýetenak. Emma gapyny naýzalap, Alla bardyr diýip, Allany çagyryp ýatyberdi. Emma Garahan döw hiç ýaňa sowulman, edil Aýsoltan gyzyň hüjresinden urup girip duruberdi. Emma Aýsoltan gyz Garahan döwüň üstünden gelinligini görüp, Görogly agam gelinçä, mundan sapatmanyň elajyny etmesem bolmaz diýip, Hä, Garahan döw, seniň bu Garahan adyň bu gara söwde dakanyna gowy bolmaly. Hä, o nä? Bu aňyrdan geleniňde bir edep bilen salam bereniňde dagy näme bolýady? Haý, Garahan döw, şu ýurduňdan gaýdanyňa nije gün boldy? 18 gün-ä bir boldy, Aýsoltan gyz. Şu 18 günden bäri bir el-aýagyňa suw degdimi? Ýak. Bar, hol 18 batman suw tutýan humy görýäňmi? Hawa. Bar, şony alyp gidip serhowzuň boýunda bir el-ýüzüňi ýuwup gelseň. Oňa çenli menem bir gök çaý demläp, şapyryp demini iýdirip goýsam, Nogulnabat bilen ikimiz bir dyzlaşyp çaý içsek niçik bolýa? Bu hoşamaý sözleri eşiden Garahan döw 18 batman suw tutýan humy dag kiçi barmagyna ildirip çykyp ötägitdi. Emma şu ýerde Aýsoltan gyz oýlanyp oturdy. Agam diriliginde galamyň ýele ýanyndan geçip bilmeýän duşmanlara bu günki gün men şam bolýan boldum-ow, diýip, hem Görogly agasyndan haraý isläp, Hem bezirgen agasyny ýat edip, Ýowuz günler düşdi başa, ýat edeýin agam seni. Bir duşman geldi gaşyma, ýat edeýin aga seni diýip bir bäş keleme söz diýsin, gör wah näme diýerkä. Haý agyr gün geler Düşdi başa ýat edeýin agam seni Bir duşman geldi gaşyma ýat edeýin agam seni Indi duşmany geler boldy, Jana otlary salar boldy, Zorluk eýläp alar boldy, Ýaly deýni we agam seni, Eý, gel heserli. Haýar gutulmanyň destinden, Ýol tapman ýeriň astyndan geleý. Aý haraý görmedim dostuňdan, Ýat edeýin aga seni, eý, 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 eý. Ýar didar eý, ýa gamhor eý. Aý ýykyldy eýwanym tagtym Näçün gara boldy bagtym Aýsoltan gyz öler wagtym Ýat edeýin al-eý, çal-eý Ýa didar eý, ýa gamhor eý Ýa jepbar eý, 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 eý. Ýar Isgender oýo. Ýa didar eý, gamhor eý. Elkyssa Aýsoltan gyz bu sözüni tamam etdi. Görogly agam taşlap gaçdy. Ýat edeýin aga seni diýen wagtynda, Hä, indi men çykmasam bolmaz diýip, Görogly beg urup daşary çykdy. Görse näme, Serhowuzyň boýunda Garahan döw elinde on sekiz batman suw tutýan humy alyp, el-ýüzüni ýuwup ýör. Emma Görogly beg muny bir meýdan synlap durdy. Aýaklary künde kimin, kelleleri ojak kimin, murty dagy tap erjeşli çekilen çil ýaly bir betnyşan adam. Muny görüp, Görogly beg aýtdy, Bahybow, muny çeşber bilen bir zat edäýmesem, maňa aldyrmyýewi diýip. Eline ilenem Aýsoltan gyzyň öýüniň gapdalynda diregli duran çeşmeri görüp, Ýaňky çeşmeri kakyp aldy-da, yza basyp gidip, yza basyp gidip, ýüwrüp baryp Garahan döwüň ýagyrnysyna çeşmer bilen bir saldy. Emma Garahan döw aýtdy, Hä, zaňňaryň gyzynyň peşşesi bijaý gaty çokýan eken. Bahymrak bolmasam bolmaz diýip, işini tijäberdi. Emma Görogly beg aýtdy, Hä, zaňňar, bu çeşmer bir mal ýa eşek iýen bolanda dil tartman jan bererdi. Bu näme peşşe diýip ýörmäýt, ynha saňa görkezýän peşşäni diýip, yza basyp gidip, yza basyp gidip, ýüwrüp gelip, aýlap, aýlap, aýlap ýaňky Garahan döwüň ras ýeňse çukuryna bir saldy-da. Emma damarlarynyň birigen ýeri janawan bolarly. Häý, kim meni urup horlap ýören? A seni urup horlap ýören Görogly beg diýerler. Emma öňden bäri Görogly begiň adyny eşidip ýören Garahan döw, yzyna seretdi, görse Görogly beg yzynda dur. Şapba tutdy Görogly begiň ýakasyndan, ynha, iki batyr uruş etmäne aýlandy. Görogly beg çeşber bilen, Garahan döw ýumruk bilen uruş etmäne başladylar. Emma Garahan döwüň boýy bijaý uzyn bolansoň, Görogly bege iki degýä-de. Görogly begiň depesinden goş ýumruk bilen her aýlap salanda, Görogly beg ýuňňat kakan ýaly ýere sokup barýar. Emma Görogly begiň muňa boýy ýetenak. Garahan döw aýtdy, Ahow, Görogly beg, bu ölümiňden öňinçä sen armanly galma, deňeşdir meň bilen boýuňy. Görogly beg töweregine seredip gördi, görse bezirgen biçäräniň salyp giden iki pagsalyk çarbagyna gözi düşdi. Ýüwrüp baryp çarbagyň üstüne çykdy. Ynha, Garahan döwüm ýer bilen ýöräp bardy. Indi Görogly beg bilen Garahan döwüň boýy tap byçgy bilen kesilen ýaly dese-deň bolýyp duruberdi. Ýene-de Görogly beg çeşber bilen, Garahan döw ýumruk bilen uruş etmäne aýlandy. Garahan döw Görogly begden iki esse daýaw bolansoň, her goş ýumruk bilen aýlap salanda, Görogly begi iki pagsalyk çarbagdan ýykaýyn, ýykaýyn diýýär-de. Emma şu ýerde, Aýsoltan gyzam haýsy batyryň güýji zor gelerka diýip, öz hüjresiniň gapysyna söýenip seredip duran eken-dä. Şu ýerde aýtdy, Hä, Görogly agamyň uruş içinde nije ýyl gezse-de, uruş tälimlerinden bilýän zady ýok eken-ow. Bu Görogly agamyň ýanyndaky düýrme gylyjy ýadyna düşende, Garahan döwüň müň janyndan bir janyny goýmaly däl-ow diýip, ýaňky uruş tälimlerinden habar berip, hem düýrme gylyjy ýadyna salyp, Söweş meýdanynda at salyşanda bedew atyň goç ýigidiň günüdir. Gylyç parlaý edip gan dökülende, gyrat bilen goç ýigidiň günüdir diýip bir bäş keleme söz diýsin, gör wah näme diýerkä. Çeşmer bilen Aýpaltanyň günidir-eý. Gylyç parlaýy tüýüp gan dökülende, Çeşmer bilen Aýpaltanyň günidir-eý. Goç ýigitler sap-sap bolup döküler. Gele döküler, gele döküler, Namart gaçar, goç ýigitler topylar. Namart duşman sakgalyn tutylar, Ýylan dilli dal hanjaryn güýder. Gel amanym gel, sona boýum gel, Ýar ganym bilen garyşlyşyby durmaly gele durmaly Biçäre naçaryň göwnün almagy Allam diýip depesinden urmagy Ýylan dilli Aýpaltanyň güýlüdir-eý. Göz ýaşym sil bolup ýer ýüzün tutdy. Gele gel tutsa, gele gel tutsa, göz ýaşym sil bolup ýer ýüzün tutdy. Aýsoltan gyzy ýere doganlyk etse, Gyrat bilen Göroglyň gülidir. Gel amanym gel, sona boýlym gel, Heý. Haý agyr agalary men weý weý gurdy gördüm ýar ýerinden turdy gördüm men aglaman kim aglasyn ýar aýrylan ýurdy gördüm Haraý haraýa begler kerwen saraýa begler ýahar ýagynda iki gözüm galdy garaýa begler oýo. Elkyssa Aýsoltan gyz bu sözüni tamam etdi. Emma Görogly begiň ünsi Garahan döwde bolsa-da, gulagy Aýsoltan gyzda eken. Gyrat bilen düýrme gylyjyň günüdir diýen wagtynda düýrme gylyjy ýadyna düşüp, ýaňky gylyjynyň bildirgasyny ýazdyryp, Ýa, pirim Şir Ýezdan medet bergeý sen şu gün diýip, Garahan döwüň süýr depesinden gylyjyny saldy goýberiberdi. Ynha, Garahan döwüň süýr depesinde bir gelşiksiz burmasy bardy. Muny iki bölüp, gözüniň ortasyndan, burnundan, agzyndan, hemme ýerini, bütin göwresini dese-deň iki bölüp, Gassaplaryň oňurga söküşi ýaly gylyjyň ujy ýere diräp duruberdi. Emma Gara han döw bijaý daýaw bolansoň, Häý, Görogly beg, şu içimden bir ýyly ýörän ýaly bolup gitdi. Bol nije emeliň bolsa et, bolmasa janyňy aljak. Hä, Taňryň ölüminde alarsyň sen janymy diýip, Gara han döwüň gursagyna depip goýberiberdi. Gara han döw dag gaýdan ýalak, alma bölünen ýaly dese-deň iki bölünip gaýdyberdi. Ynha, Aýsoltan gyzam gylyjyny taýýarlap gelip, Görogly bilen ikisi derrew Garahan döwi çapym-çapym etdiler. Pälwan ölse bir batman et diýen nakyl şundan galan bolmaga çemeli. Emma Aýsoltan gyz Garahan döwüň ölenligini görüp, Dünýe durynça sen dur Görogly aga diýip Göroglynyň daşyndan pyr-pyr aýlanyberdi. Häý, Aýsoltan doganym, entek begenme. Häli Garahan döwüň 18 müň goşuny bu ýanda goş batyp ýatyr azan sesini eşitmän. Wah, aga, munuň serdary gitdi. Galan goşunyň goýundan parhy bolmaz. Emma Aýsoltan gyzam alyp Görogly beg galasynda bir gün ýagşyja dem-dynjyny alandan soňra, ýigitleriniň gaçyp giden ýerinden jemläp getirip, atlaryna galyp bolup daň säher çagy Gara han döwüň 18 müň goşunyna gamyşa ot degen ýaly, goýuna gurt degen ýaly, ynha, ony getirip oňa bas, muny getirip muňa bas, gan atyň deňňisine çykdy. Uruş bir gün dowam etdi, iki gün dowam etdi. Emma Gara han döwüň goşuny aldyrarly däldi. Görogly beg urşuň dokuzynjy gününde ýigitlerini gyra çykaryp sanap görse, köse başlyklaýyn on sanyk ýigidi ýok. Galasyna gelip oýlandy, Alla janlarym, bu Nije müň duşman bolanda-da, men bir günüň içinde dep edýedim. Bu nebala aldyrmadyk duşman boldy diýip, ýigitlerine garap, Ýigitlerim ne maslahat bu gün uruş ýaman boldy. 18 müň goşun ýetip, gutulmamyz güman boldy diýip bir bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýerkä. Haý awr ýigitlerim waýeý wiý ne maslahat. Haý awr bu gün uruş ýawreý ýaman boldy. 18 müň goşun ýetibeý wiý. Aý gutulmamy güman boldy waýeý. Ah ýetip bolmaz çakdy bile göreşiň ber meňli bilen eý. On ýigidim düşdi gala gel bir gyzyklyk eý nyşan boldy. Eý, goç ýigitler abraý tapar, kimse gyrar, kimse çapar, eý. Beg Görogly tugy deper geldi, Bir gyzyllyk eý, nyşan boldy. Haýar begi Görogly tugy deper begler ahyr eý, Eý, zaman boldy oý-eý. Eý, daglar gümmür-gümmürlendi, Asman gümmüri gümmürlendi. Elkyssa, Görogly beg bu namasyny tamam edip, agşam çagy, çaýyny-naharyny iýip uka galyp boldy. Daň säher çagy Hezretaly piri Görogly begiň düýşüne girdi. Ynha, Görogly begiň düýşünde Hezretaly pir Görogly begiň ýanyna gelip, A-how, Görogly oglum, sen hapa bolup ýatma. 40 ýigidiňem alyp ertir irden agyr goşunyň orta arasyna baryp, tuguny çap, tug ýykylsyn diýdi. Emma Görogly beg bir ah urup turdy, görse düýş eken, Hezretaly pir-de ýok, zat-da ýok. Emma şu ýerde urup daşary çykdy, görse ýaňy daň säher çagy bolup gelýär. A-how, ýigitler, hany atlanyň wakaly diýip, 40 ýigdinäm ýanyna alyp, gukulyklap baryp agyr goşunyň orta arasyndaky tuguny çapdy, tugy ýykyldy. Agyr goşun özünden özi, Arabeyre hümmet goşguna bereket diýip, çar ýana pytrak gidiberdi. Emma Görogly beg aýtdy, Bu ýigitleriňem taparsyň diýýedi-le Hezretaly pirim. Meň kösäm bilen ýigitler nirde gezip ýörka diýip, elini gözüne kölegeledip töweregine seredip gördi. Görse bir at gaýdym meýdandan akly-gyzylly kejebeler görünýär. Ynha baryp görse, Köse alty-ýedi sany kejebäni on ýigidinem daşyna aýlap gelýär. A-how, Köse, sen nirä gaýyp bolduň? Görogly agam nije müň goşun bolsa-da özi başyny çarar diýip, men olja oljalamana çykdym, olja. Hä, Kösäm saňa döneýin. Nesip bolsa ine ýurdumyza barsak, seni bir ýap boýuna müşrip etjek. Hä, Görogly beg, ömür maňa göwnüň ýetmän geçdi-dä. Maňa seniň ol müşrip-süşripçiligiň geregi ýok. Kejebeleriň birini maňa berseň bolýa. Alaý, Kösäm, şu kejebeleriň hemmesi seniňki diýip, ýaňky oljalan oljalarynam alyp, Aýsoltan gyzyň ýanyna geldiler. How, Aýsoltan gyz, indi sen aýt, sen öz iliňde galjakmy, biziň bilen gitjekmi? Aga, men indi ölsemem senden aýrylman. Asyl gitjegim Çardag Çandybildir diýen wagtynda. Aýsoltan gyza garap, Mundan barsak biziň ile dostlaryň göwni şat gerek. Gol basylyp ýaman günde, goç ýigide gaýrat gerek diýip, bir bäş keleme söz diýsin, gör bak näme diýerkä. Heý, awranarsyň biziň ile ýar, eý, Dostlaryň göwni şat gerek, eý-weý-eý. Gol basylyp ýaman günde, goç ýigide gaýrat gerek, eý. Ho-o, müň şeýwi boldy ýaman, eý. Berdiň çagyrdy aman. Şol gün boldy eý ahyr zaman, Diýlerden keramat gerek. Men gurban heý heý. Haý arganym bilen gowuşmaly ýawreň, Ýaka gurlap tutuşmaly weý-eý. Aý dönüp-dönüp sürüşmäne tewle-de arabat gereg-eý. Görogly sylap säherdi, Ölinçäň hyzmat etmerde. Seni goýmalar bu ýerde, Çandybilde baka ýurt gerekdir. Men gurban aheý, aheý. Seni goýmazlar bu ýerde, Aleý, seni goýmazlar bu ýerde, Çandybilde baka ýurt gerekdir. Elkyssa Görogly beg bu sözüni tamam edip, Aýsoltan gyzam 40 ýigidem ýanyna alyp, niredesiň Çardagy Çandybil dik geliberdiler. Ine, Görogly beg ýurtdan çykyp gitse, elmydama gaýtşyn Çardagy Çandybiliň çetinde Serçemen bag diýip bir bag bolýady. Şol baga gelip düşleýärdi. Emma Agaýunus perizat Görogly begiň Serçemen bagyna geljekdigini bilip, halky-halaýygyň hemmesini üýşürip, Görogly begiň öňünden çykyp duruberdi. Bular birek-birek bilen didarlaşyp, toý başlap goýberiberdiler. Indi Agaýunus perizat Görogly begiň ýanyna gelip, A-how, Görogly begim, meniň saňa bir maslahatly arzym bar. Aýt, perim, aýt. Aýtsam, Görogly beg, şu Aýsoltan doganyň bir naçar maşgala. Bu 40 ýigidiňem hersi her dürli. Biriniň eli degjekmi, biriniň dili degjekmi, naçar gyzy saklamak kyn bolýa. Şony ýigitleriň birine nikalap bersek, şu ser çemen bagynam bulara sowgat etsek niçik bolýa? Pa, pa, perim, elmydama senden şunuň ýaly gowy maslahatlar çykyp durýa. Diýip, ajap bolýa diýip, Aýsoltan gyzy özüniň ýanyna çagyryp, Aýsoltan gyzy hemme zady boluş-boluşy ýaly düşündirdi. Ah, aga, näme etseň indi erkim seniň eliňdedir diýdi. Emma 40 ýigdiniň arasynda Görogly begiň özüniň şägirdi, özüniň gowy görýän ýigidi bardy, adyny Taýmaz beg diýýediler. Aýsoltan gyz bilen Taýmaz begi nikalap, ser çemen bagyny bulara sowgat etdi. Bu ýetdiler.